Siziň dünýäňiziň içinde hiç kime açylmadyk nämenin bir gapy bar. Siz hatda onu özüňizden aňsat açaňyzok. Ol nämelik haçan peýda bolupdyr, näçe ýyllyk we siz ol ýerde nämeler izleýäňiz men bilemok. Ýok, men sırlara diýmedim. Ol nämelik syram der. Yer bilen aýsak bu döwürde adamlaryň sırlary köp bilen şu gorky bilen baglanşykdy. Ýa-da ol hemmelerde bir meňdeş. Kimdir ýerini halamadlyk, ýopalyk, ogurluk, öňgaryp bolanyny gizlemek, şowsuzlyklaryny ýaşyrmak, söýgüýüňi boýna almalyk bu şoňa meňdeşdir. Bu aýdanlaryň jemgyýetiň 90%-ine bar. Men bolsa olar hakynda gurrun edemok. Men de meni 100 ýyldan bir gezek gelýän üýtgeç insanyma size diýerim.